Ýedilenji jelese Terjime-i Kur'an Sure-i Mulkdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure-i Mulkdan ya Sure-i Tebarekelleziden barygly ýedilenji aýat, altynjy aýata. Rabbimiz Allah Tebarek we Taala ýyldyzlarynyň hikmetinden geçenki jeleselerde näme üçin Allah Tebarek we Taala ýyldyzlary ýaradypdyr? Şoň üstünde bir mysal açyklama boldy. We soňram-da Hudaý Tebarek we Taala we atedna lehum azabes sa'ir diýdi. Bir hewere najur bir gyzgyn ýakýan bir ot şeýtanlardan üçin Allah Teala biz teýýarladyk diýýär. Käwagtlarda il arasynda-da oňa muňa şeýtan diýip sögülmesi bar-da bilýän. Aý oň bolup berşi şeýtan ahym diýýär-de. Türkmene öz il arasynda şeý diýip aýtmasy bar. Şeýtanyň manasy näme? Şeýtan diýdigi eý şatana eý ba'uda an rahmetilla diýip aýtdygy. Allanyň rahmatyndan daş düşen adama diýýär. Çi ynsanlardan bolsun, çi jynlardan bolsun. Onsoň şu falanyň bolup berşi şeýtan ahym diýe, ýagny Allaň rahmatyndan daş düşen adam. Allaň rahmatyndan daş düşen sen nä ylmy gaýbyňa ýok, ýöne bir adam eken namazyň zindigisinde bolmasa, namaz jemaat zindigisinde bolmasa, ol adam ne Allaň rahmatyndan daş düşen adam bolýar. Hemçinki hadisde gelýär, Allah teberek we taala üç neferi lanet etýär diýýär. Ýagny öz rahmatyndan daş altýar diýip aýtdygy. Şoň biri ol bir ymam eke bir gowma ymam bolýar we adamlar şondan narza, şerigat taýdan, dogry duranak, dogry amal edenak diýip. Bir adam bolýar şerigata görä amal etýär, millet şondan narza, onda bir ilat ýok. Ýa bir adam bar, ymam bolup ýa, ýöne millet şondan narza şerigat taýdan. O bir zenana eke, ikilenji Allahyň rahmatyndan daş bolan zenana eke, adam son düşegine çagyrýar, Onda hiç bir meliçiligi-de ýok, ozury-da ýok, zady-da ýok. Şonda bar ahim gelen-ak. Şonda Allah teberek we taala öz rahmatyndan daş atýar diýip. We üçlenjisi şoň, eger ýadyma düşse, hawa. Azan çekilip durka metjide barmaýan adamy Allah taala lanet etýär, ýöne öz rahmatyndan daş atýar diýip. Onam şo taýdan mana bir adam iki küllen şerigat bilen din bilen işi ýok, şerigat taýdan şoňa näme diýilýär? Şeýtan, eý Allanyň rahmatyndan daş adam diýip aýdylýar. Şonda Allah taala Rahmatyny inderjek bolsa, öz bir ýol goýupdyr. We Allah Tagalaň rahmaty kime ýakyn? Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Nikukar, gawy gawy etýän adamlara. Gawy adamlara, gawulyk etýän adamlara Hudaý Tagalanyň nämesi? Rahmaty giň diýip. Rahmeti ýakyn diýip. We şu suratynda Hudaý Tebarek we Taala Kuranda başga bir aýat aýtýar. We kezalike ja'alna li kulli nebiyyin aduwan. Şu formy biz her bir pygambere aýlandyrdyk diýip. Näme aýlandyrdyk? Duşman aýlandyrdyk. Kim o duşmanlardan? Min şeýatinil insi wel jin. Ynsanlaryň şeýtanlaryndan, jynyň şeýtanlaryndan. Pes jynlardan şeýtan bolşy ýaly, ynsanlardan da şeýtan bar ýagny. Jynyň şol kafirlerine din diýen işi ýok ýer bolup berler, olara şeýtan diýilýär, musulmanlaryna jyn diýilýär-de. Emma Ynsanlardan-da şeýle. Ynsanlardan-da din diýýän bolup ýörlere, olara näme musulman diýilýär, din diýen işi ýok bolup adama näme diýilýär? Olara-da şeýtan diýip aýdylýar. Kuranyň, Kuranyň täbirinde elbetde. Şu suratynda Allah tebarek we taala şeýtanlardan üçin bir hewara nazur gyzgyn ot taýýarladyk diýipdir. Soňra soňky aýada baraýly. Walillezine keferu bi rabbihim azabu jehennem. Öz Rablaryna, öz ýokdan bar eden Rablaryna Allaha Kafir bolanlar üçin Allah tebarek we taala näme diýipdir? Azabu jehennem, jehennemiň ody bar. We bi'sel masir. Ne bela, nagadar teleke jaý şo diýýär. Jehennem Hudaý saklasyn seni şu wagt. Duran lawurdap duran oda girmeli. O oduň içinde-de ot bar täze. Oduň içinde-de ot bar. Näporym? Hazani hasmani ihtasamu fi rabbihim fellezine keferu kafir bolan adamlardan üçin, ýagny şu dünýeden kafir geçen adamlardan üçin. Fellezine keferu kafir bolan adamlardan üçin kuttiat lehum tiyabun min nar olar üçin könek biçiljek, könek geýdiriljek olar üçin kuttiat lehum olar üçin könek biçiljek tiyabun min nar otdan diýär Hudaý Taala. Erekgili, könegi, balagy, geými şu duran durşunyň özi, köneginiň özi jähennemiň içinde nämeden boljak? Otdan boljak diýipdir Hudaý saklasyn. Ýene Allah Tagalaň azaby beter güýçli. Rahmaty giň bolşy ýalak, azaby-da güýçli Hudaý saklasyn. Welillezine keferu bi rabbihim Hadani hasmani ihtasamu fi rabbihim fellezine keferu kuttiat lehum thiyabun min nar. Otdan köýnek biçiljek. Hesap etden bir, bir tesewwür et. Oduň içinde şu emmany şu duruşuna baraky näme boljak? Ot boljak. Şol adam nagadar gygyrar, nagadar çygyrar, nagadar bagyrar. Boldumy hamyşa şo otly köýnek bilen gezmelimi? Ýok. Ýene Hudaý Taala azabyny artdyrjak. Yusabbu min fawqi ruusihimul hamim. Lap jähennemiň lawurdap duran odunyň gyzgyn suwundan şolaň diýe depesinden guýuljak diýýär. Bujagaz beden boljak ýa beýle. Hudaý Taala heýkeli ösdürjek. Hene jennetiniň ösüşi ýalak, jähennemi-de Hudaý Taala heýkelini ösdürjek. Pygamberimiz diýipdir, kafirleň fakat dişiniň özi Ohud dagy ýalak boljak diýipdir. O nagadar bir heýkel üç däne menzillik jaýda oturjak, ulakan bir heýkel boljak, şo porun bedenleri bar Hudaý Taala şo tada, şo lawurdap duran otdan köýnek geýdirip, gygyryp-çygyryp beýläk-şeýläk gaçyp ýören wagtynda perişdeler alyp durşy jähennemiň lap bir gaýnap duran ody bar. O bagyşla, gaýnap duran suwy. O nagadar gyzgyn diýýär şo suw. Pygamber öz hadysynda aýdypdyr, Wagtyky jähennemi suwsaýar, şony agzyna aljak bolýar diýýär. Şo içjek bolanda, şo agzyny ýakynladan şo eteki dodak gelýär göbege, dobaky dodak gelýär, dodak maňlaýa ýapyşýar diýýär. Şeýle adamlar beşşekil boljak. Şo suratynda Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim depelerinden gyzgyn suw guýuljak. Nagadar gyzgyn. Ýusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Şu gadar gyzgyn garnynda näme bolsa hemmesi iriň bolup, çirik bolup, şonda içi geçip, bar ýogy bar ahy wös weýran etjek diýýär şu zat. Emmallarynyň, hamlarynyň aşagynda näme bolsa bar ahy olar gaýnap, bişip bar ahy patda-patda ýarylypda bar ahy şo tugrusynda etek dökülmän durjak. Ýusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Boldumy bolsam ýok. Ve lehum mekami'u min hadid, perişdeler bar, ellerinde ulakan-ulakan çekiçler bar, o çekiçler-de demirden, şu demir çekiç bilen ýap, ýan başyny ýapyp, kellesini ýapyp, buduny ýapyp, ýagyrnyny ýapyp-da bar, ýene ezet berjekler. Onsoň bular beýläk gaçjaklar, şeýläk gaçjaklar, beýläk gaçjaklar, şeýläk gaçjaklar. Kullama aradu en yahruju minha, her wagt ki jähennemiler jähennemden çykjak bolup, jähennemiň kenarlaryna gaçanlarynda, aňyrda jähennemiň sakçylary bar, olar näme etýär? Olar-da uidu fiha, ýa bolmasa ony gaýtarylýarlar diýýär. Wa qila lahum zuqu azabal hariq. Baryň jähennem bilen boluň, size hiç bir nejat ýok diýen gürrüň aýdyldy. Şo forum bir Hudaý Tagalaň duran azaby şo. Hudaý saklan jähennemiň odundan. Allah Taala şondan şony aýtýar. Walillezine keferu bi rabbihim öz Rablaryna ýokdan bar eden Allaha Öz enderunyny aýlap duran Allaha, ýedi gat asman, ýedi gat ýeri aýlap duran Allaha, gije-gündiz getirip duran Allaha, ýagyn ýagdyrýan Allaha, öz Rablaryna ýokdan bar edip, wujudyny terbiýe edip berip duran Allaha kafir bolýarlardan üçin, iman getirmeýänlerden üçin näme etjek diýipdir Hudaý Tagala. Şolar üçin ba, azabu jähennem, jähennemiň ody ba, we bi'sel masir, ne bela teleke diýip. Biziň aramyzda Türkmençilikde özüm bir allan adamda bar. Aý biz musulman ahym-aý. Hawa. Aý bir gün jennete gireris. Her adam imanly gitse, set derset ahyr bir gün jennete girer. Ýöne gürrüň şuň üstüne musulman doganlarym. Her bir musulman günahany kebire bilen ýaşasa, şoň soňy biiman bolýar diýip. Imansyz gitýär şu adam. Günahany kebire kän Sakgala tyg urmaklyk olam hamr günah kebire, Mährem namährem raýat etmek günah kebire, Zenanaň ýüzüni jamadan açyk gezmeklik günah kebire, Endam nama köýnek geýmeklik günah kebire, Gaşyňy almaklyk günah kebire, Saçyňy kesmeklik günah kebire, Aýdym-saz gulak asmaklyk günah kebire, Arak-şerap içmeklik günah kebire, Tirýek çekmeklik günah kebire, Warak pasur oýnamaklyk ola hamr günäkärçilik, Şuňa meňzeş nagadar ha günä bar, Sigar çekmeklik ola hamr günäkärçilik, Şuňa meňzeş nas atmaklyk olakan bir günäkärçilik, şuňa meňzeş nagadar ha günäkärçilik bar. Şol günäler bilen bir adam ýaşasa, şoň soňy näme bolýar diýýär? Bi-iman gitmekine sebäp bolýar diýýär. Olara näme diýip aýdylýar diýýär? O dünýede, şolar şu dünýede ady musulman, o dünýede kafirlaryň jümlesinden boljak, Hudaý saklasyn. Aýdylar, olar iki tobasyz imansyz gidipdirler. Şolaryň hakynda bar hem şeýle höküm beriljek we olara Hudaý saklasyn munafyk diýip aýdylýar. Inşallah men erte agşam Allahdan towfyk bolsa hakynda açyklama aýdyp bereýin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.